gündürüm. Paýtagtymyz Asgabatdaky ýaş nesillerin öz saýla baran ugurlary boýunça günär öwrenmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilen aýdynsa synatyny öwrenmekler üçin bolsa çagalar synat mekdepleriniň bir näçesi kerek edýär. Şol çagalar synat mekdepleriniň biri hem Asgabat şäher medeniýet müdürlüginiň 3-nji çagalar synat mekdebidir. Gelin gepleşimiziň şu ýerine bu çagalar synat mektebinde fortepiano hünäri boýunça okuyan jiglerimiziň biri bilen tanışalyň. Men Asgabat şäherindäki 19-njy orta mekdebiň okuwçysy Miray Ataýewa. Men hem ýöreýte fortepiano hünäri boýunça okaýaryn. Bugün biziň çagalar synat mektebimizde Türkmenistanyň Bazar Amany adynaky Döwlet Çagalar Kitapxanasynyň kitapxanaçylarynyň gatnaşmagyna her çetimi öýdümi, köňülleriň aýdymy diýen at bilen Türkmen halasynyň milli bayramy münasibetli aýdyn saatly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Biziň aýdym saat toporlarymyz şadiýan aýdym saatlary ýerine getirdiler. Bize aýdym saat sunugatyny öwrenmäge ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagyly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Türkmen halasynyň milli bayramy bilen gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzy Mehriban eziz halkymyzy tüýs ýürekden guturaýarys. Sag bolýan arzulyň hasyl bolsun, geljekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegiňizi tüýs ýüregimizden arzu edýäris. Köp sag bol.
Asgabat berkararlygyň, bagtyýarlygyň, dörüjçülügiň, aýdym sazlaryň şäheri. Asgabat halkymyzyň buýsonjy, kalbynyň aýdymy. Asgabat ýurdumyzyň medeni paýtagty. Mähriban çagalar edidiň dostlar. Aýdym sazyň mekany hasaplanýan paýtagtymyz Asgabatda bir näçe çagalar sungat mekdepleri hem hereket edýär. Şolaryň biri hem Asgabat şäher medeniýet müdürliginiň 3-nji çagalar sungat mektebidir. Gelin gepleşigimiziň şeýerine. Bu çagalar sungat mektebinde skripka hünäri boýunça okuyan deň dostlarymyzyň biri bilen tanışýarlar. Men Asgabat şäherindäki 6-njy orta mektebiň okuwçysy Maýsa Mamradowa. Bugun biziň çagalar sungat mektebimizde aýdym sazly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Men hem şadyan sazlaryň bir näçesini ýerine ýetirdim. Ajyp eýem, ajyp döwür, joşgun berýär kalbymyza. Kitap berdi ellerimize, aýdym berdi dillerimize. Bize aýdym saz sungatyny öwrenmäne ähli şertleri döredip berýär. Gahryman arkadagymyza, arkadagly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Sag boljygym arzulan hasyl bolsun, geljekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmeňizi tüý süregimizden arzu edýäris. Köp sag bol.
balmi weli asıl bağlar, bası ala, qarlı dağlar, gownun atyan azap sağlar, söyler vatan goynunna. Yer astında genjikenler, ağ altınlı, giyin meydanlar, owadan köşkü eyvanlar, yaylar vatan goynunna. Milliligim gözel gymmat, halallıktan yeter hümmet, ählisini ulu hormat goýlar watan goýnunna. Mähriban şagalar ediden duşar. Biz gepleşimizi Aşgabat şäher medeniyet diýiliginiň 3-nji şagalar sungat mektebinde hüner öwrenýändiň duşarymyň biri bilen dowam edýäs. Men Asgabat şäherindäki 53-nji orta mektebiniň okuwçysy Nurana Begenjiwa. Men hem esasy okumdan soň bu çagalar sungat mektebinde ýörüýte fortepiano bölüminde fortepiano hünäri boýunça okaýaryn. Biziň çagalar sungat mektebimizde Türkmenistanyň Bazar Amanow adyndaky döwlet çagalar kitaphanasynyň gatnaşmagyna her çitimi öýdümi, köňülleriň aýdymy diýen at bilen Türkmen halasynyň milli bayramy münasibetli bayramçylyk dawarasy geçirildi. Biziň çagalar sungat mektebimiziň okuw otaglary hem aýdymsaz sungatyny öwrenmäne niýetlenen döwrewat saz gurallary bilen üpjün edilen. Biz hem döredilen mümkinçiliklerden dolu peýdalanyp aýdymsaz sungatyny uly höwes bilen öwrenýäris. Her gün alyp bäşligi maksadyma ýeterin. Okap hünär öwrenip diňe öňe giderin. Bize aýdymsaz sungatyny öwrenmäge ähli şertler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Türkmen halasynyň milli bayramy bilen gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy Mähriban eziz halkymyzy, ele çeper halçy gelin gyzlarymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Sağol Nurana arzulan hasyl bolsun. Bizem saňa aýdymsaz sungatyny öwrenmekde ul üstünlikler arzu edýäris. Köp sağ ol.
Müzik